Alipa, nämşin adamlar söýünni hemem onunny hetden aşmak enni gedindilerke, çenini aşmak adamlaryň zannynda bamha. Tutanýarly bolup hetden aşmak. Biperway bolup hiçili hereketsiz hemem jansyz bolmagym ziýanlydyr. Ine şeýle güýçli tutanýarlyk görkezmek biperwaylygy eltýän üçin tutanýarlyk biperwaylykdan hater ber. Hetden aşmak erbet bolsa gerek. Ýagşy zady ünläýäňde çenini aşmak mümkinmi? Awwa. Masal üçin duýgur bolmak, rehimdar bolmak adama gelşýän häsiýetdir. Adama durmuşyň manasyna düşünmegine kömek edýär. Haýpy gelýäne kim işe rehim edýändir. Ýöne akly ahmal edip, göçgülük etse hem özüniň hem töweregiň näkleriniň durmuşyny bular. Aýdaly bir adam özüne tawşylan işte hetden aşdy. Ol halk üçin adamlaryň haýry üçin öz borjyny çenin aşamaýa käm ýapyşdy. Köpçüligim şunun peýdalanýan bolsa ziýanly bolup bilermi? Ulug Salih. Allah Taala älimdäki aýakly zady bir hasaba, bir meýilnama laýyklykda alyp barýar. Çenden aşmak deň agrymlygy bolýar. Deň agrymlyk ýok ýerine bulamjorlyk bolýar. Halkyň bähbidi üçin diýip hetden aşmagyň soňy diňe zulümdir. Eger ol ilatyň köp bölegine peýdaly bolsa näme? Ana, şu taýda biraz tägin. Zulüm bilen nähak iş haýsy görnüşde bolsa da haramdyr. Ulusam keçetem bolmaz. Haýsy niýet bilen edilse de nähili peýda geljegini bilýänem bolsa. Soňy hökman bir böwede diýreýänler. Eger şol adamyň niýeti gowy bolsa näme? Ýok, Salih. Ýaşy niýetliň soňy haýır bolýar. Yallarcan. Şu çaka seni tenden närahi bolum nädir? Ýeje. Ýekece edegem beýrenmedim. Çağalym saň tawşyrýar. Sen amanada hyýanat etmesin. Meni bagyşla Allah. Olary halak etmek üçin şu ýola baş goýmaly bolýar. Meni bagyşla Allah'can. Olarym öz penamda saklanlar. Ýeje. Olaryň öz golaýynda saklanlar. Meni bagyşla Allah'can. Ýalvarýan günäm gets. Oy, ýejem ýerede. Ýejem. Oy, ýejem ýerden ýejem. Ýejem. Muny saklaýynda ýejejem. Ýejejem ýerede ýejem. Soňky gijaň sat geçýän nädir gyzym? Göýdüň aýdyň. 3 ýyl oturdun. Aňsat bolmady Nermin uýu. Elbetde aňsat bolmaz. Ýydyňdan soramagy gelmeseler 3 ýyl adal 3 aýa geçmez. Dogry aýdýan. Ýanyňda şu bir gedek görmäge geldi. Soňam bir ýere gurumjurym bolaýdy ol. Ahy, o adamyň näme etdiň? Soň gelmedile. Besedim. Soň kyýja keypim bolma. Ertir kim seni karşılarka? Uy, prokuror yanma, dahir belki sögeler. Ahy, 3 ýyl kesen uýatsam dilemem oňa. O näde gelsen ýüzüne teferet bilen o kene. Besedin diýen. Tamahyllamagyz besedin diýen. Adam ýoluna kadal haly ýatjakmyşyn.
Adamın günahını boyun alyan. O gelin sen ne soru ya, ne de iyi de ya. Çık olup bur kadar dermen. Köpeklenmez, he deymen idine kaydıp gelir. Esedin diyen size. Yok bolum. Esedin. Durun. Koyverin beni. Bitmeyen. Koyverin beni. Bitmeyen, durun. Koyverin. Koyverin diyen beni. Şu koca dünyada beni yalnız. Hiç kimim yok. Yönü bu benim öz işim. Üstüme çöğçemem. Adamlar nefslerini qoğlaşyalar. Älim jahan öýleriniň hyýallaryna görä hereket edýänler öýdýärler. Ýöne älemin hereketi adamlaryň islegine görä üýtgäp duranok. Onsoňam diňe men ne pikir edýän körlüň alamatyny görüp başlaýarlar. Özlerini hiç ilmeň demeýän, özlerini görä hereket etmeýän hemme zady görmedik bolýarlar ýa-da ýok etmäge ýetýärler. Şeýle adamlar üçin durmuş ejir bolsa gerek. Niyetleri düzü bolsa, durmuşam düzeler gider. Men düşündüm, işe başla diýdiňim. Awwa. Bizi ýaşlyga ugrukduran minnetdar. Oňa şükür edýär. Dinleyen ne molly? Prokuror hanım, etir görülecek ilkinci işin bukçasyny goýajaktym. Näme üçin? Bir ýaşlyň aklawjysy bolum, çağalar oň bilen erwet darışypdyrlar. Resmi namasy barmy? Ýok, ýöne taraplar bilen tanışsaňyz näme diýjek bolýalma düşünürsiňiz? Dinleň jenap aklawjy. Men köp ýyl bäri prokuror. Hiç haçan biriniň tarapyny tutanmy gören näderler? Men size tarapyny tutuň diýemoga. Siz maňa käbir kadalary hasaba alma diýýäňiz. Ýöne beýdip bilmen. Resmi namalar elimizde. Şolara görä hereket edersiz. Neme prokuror hanım, men sizden diňe tötänden bir ýalňyşlyk göberilýärse, şoňa garşy geçirimliräk bolup bilersiňiz diýip haş etjek. Geçirimlilik bilen biziň işimizi bir ýere tygdyryp bolanok. Men size gödөгçülüğüňizdekiler bilen gatnaşyk etmezligi maslahat berýän. Onsoňam duýgudaşlyk bildirmäň. Bu işdiň akal işidir jenab aklawjy. Sizden tek gögüle. Näme diýjek bolýanma wagty gelene düşünürsiňiz? Şeýle bolmaz diýip umyt edýär. Sebäbi öz kärim käbir insan perwer häsiýetleri esaslanýar diýip pikir edýär. Akıllı gurrun. Adamlaň beýleki janarlardan tapawdy diňe akyllyr. Awwa. Meni öz ayal dogonyny tutsak etdiren prokuror hökmüne tanan.
Ödem eden işime buýsanýan. Men satlyk däl. İşiňizde üstünlük hemraňyz bolsun. Dinleýän Raşit. Mähribanym. Köp wagtyň aljak gel. Gaty basaň ediňem bilýän. Aşam öýe bir mihman getirsem bolarmy? Salih ağa. Sagamça ýaňy ýakyny işe giren barlagy kärdeşimiz. Bolýa. Sağ ol. Kedem alara goýaýdym diýen. Adary olmaz. Ýani ýollaşmam sizi görse begener we belki adnaşdan taňyň. Nurjan Bayrak baş prokuror bolup işleýär. Ne diýip boldy agşamlyk tanşar. Bolýa. Indi bolsa sizi topar bilen taşdyraýyn. Bir ütgöş kıvam Hakan. Yok. Hiç il ütgöçlük yok. Ne gümrük kanada ne de migrasiya golluğunu olar hakkında yekece delilini tapıp bilmedim. Günahlemeye ve cinayetçi yok. Cinayetçinin tapayanda da delil yok. Yönü kanunun boduranını golini kuştu. İşin ileri. Ne ahil delilin üstünün martana bana haber verin Ahmet. Aydanın näme? Arkayın olsana. Oğlanlar. Sizin asalımlık ünsünüzü bölmeli bolsa. Salih Demir adlı kärdeşimiz ministrlikten şakamça barlyk üçin geldi. Gümrükdäki kanun bozulmalarına karşı barlykçy bolup işler. İşini deleri bolsun dostlar. Sağ ol. İşini de päskel berýän bolsan pagyşlan. Ne diýip bolsa agdy bir olup cinayetin öňüne alarsın. Cenap Salih, sizi sülçümiz Hakan Baran bilen tanıştırasım gelýär. Bu iş boýunça jogapkär şol. Size şu kömek eder. Bolýa. Hakan. Meni bağışlan. Näme birdat boldymy Jenap Hakan? Ýok. Diňe ulanýan täýärlenmediň üýtgeçligi sebäpli işimiň haýallamagyny islämek Salih ağa. Ikimizim hakykaty öýläp ýörenende görä belki täýärlenmediň tapawutlygy bizi şaltlandyryp biler. Beýle bolsa polisiýaň düzemine ýa-da biziň toparmadyň içinde işimede päskel beren adamlaryň bardygyny gözeňinde tutun. Hakykatdan hemişe biňjilik bolýanlar bardy Jenap Hakan. Şolary üns bermeseňiz has gownetije görkezeriz. Allah ýarňyz bolsun. Akşam garaşan Salih ağa. Sağ bolun. Sağ bolun, görüşürüz. Bolýa. Gaty köpi işleýäňiz Jenap Hakan. Sizden berdimidiňiz? Käbir resmi namylar görüşdirdim. Degerli tapdyňyzmy? Gynansagam tapyp bilmedim. Bu meseleni hadi taň bolan ýerine öwrelmeli bolum hadiýän. İçki işlerine goşulyp delil bilen birlikde tutsak edilýärmi? Hawa, şey diýseňem boljak. Ýöne içki işlerine goşunlar ýaly heniz jenayatyň anagyna ýetmedik ahyry. Bilir bolsaňyz biz gaty çylşyrmly işe baş goşduk. Hawa, ony menen bilýän. Ýöne gözleýän zatymyz edil burnumyzyň aşagyna bolmagy mahmal. Belkem biz ony diňe uzaklardan gözläp ýörenirse. Sağ bol. Sağ bol.
Barını öýüňe gaýt Hakan. Özüňe beýle agram berme. Gaýtjak bolup durdum. Geňze sen berdin hem işleýän. İşim ýok, telefonumy ýatdan çykarpdyryn, şonu almaga gelim. Hakan. Ditleden seni öýüňe taşlabam bilerin. Hek mannal, men başga da barmaly ýerlem bar. Bolýa, sag bol. Sag bol. Dinleyen. Inni şo ýalgyşlyklar gaýtarajak däl. Inni diňe duýgulan bilen hereket etjek gel. Aklym bilen çok. Bu ýerek inni geljek gel. Men ýyllaň dowamyna käbirdatlara göz ýetirdim. Birincisi, aklyň ýolundan uzaklaşmaly. İkincisi, öňüňizde goýulan käbir kanunlar bar. Şolara dogly suratda boyun bolmaly. Üçüncisi, öz durmuşyňyzda käbir ýörelgäňiz bardyr. Şolar size hemişelik ýol görkezji bolup hyzmat eder. Garaýşlaryňyzda durmuşa geçirmekde anamly bolun. Rehimsiz bolmaly. Mawa. Şeýseniňiz hiç açan ýalňyşmarsaňyz. Ýalňyş goýurmak adama mahsus zat. Käwut ýalňyşlyk goýbermem öwrenip bolýandyr. Ondan bir hemsiz adamdan göwnü deňme aňsat bolýar. Mümkin. Ýöne näçe adyr urwerseňiz şonça da giýiş çagşardyňyz. Ol adýanyňyz gaty kyn. Adamda tüýe, gaharlanýa, rehim edýä, gynanýa. Näme diýseňim ol adamdyr, ýüregi bardyr. Ýüregi däl aklyňyz diňleň, şeýseniz hem zat aňsat bolar. Başlaň. Dinleýän. Ýeron soň töwürüňizdekiler buyruklaryňyzdan ähli garýarlar. Ýeke jaýanlygynym bar. Ýöne oň bilenem görüşemizok. Näme üçin diýip sorasaňyzam, gurrun bererden köp. Ýöne size şeýlerek düşünürsem gowy bolar. Raşida menim awraýly adamlaryň maşgalatyndan halal hemem terbiýelenen. Bu zatlara hiç kimin, hatda aýallygymyň weper ýetirmegine ýol bermen. Daşky täsirden bolýar. Daşky täsir diýäňiz-o, düşündim. Gerekli maglumatlary ele salym diýäňde. Okap gördüňmi? İçinde bize ýarajatlar barmy? Ýok, okap ýetişmedim başlyk. Sizden başga hiç kime ynanamok. Çykyp barýakam Ahmet gawat geldi. Oň öýden alyp barşy ýetgeşikdi. Maglumaty göçürüp işden gaýtmaly boldum. Göni bärik gel Hakan. Dediýe keme başlyk. Öýde Salih Demir bar. Salih o ýerde bolsa barsam gowy bolmaz başlyk. Bu maglumatlaryň barlaryny hiç kim habar bolmaly. Salih Demir bilen şuň tanışdyk. Oň kimdigini, kim şunu işleýänini bilemdi o agyry. Men öýe gaýtjak. Ertir ýerlen işe barmakka men siz bilen habarlaşarym. Giýjäňiz haýyrly bolsun başlyk. Sen tutulun yelin alır. Tutup bilmersin men, tutup bilmersin, tutup bilmersin. Efecan, görýän bolan Hakan kärin gowy görýän öýdýän. Yok, men polisiýa boljak. Ese ogry bolsun. Dogonlar söwüşmenler. Men polisiýa boljak. Yok, men polisiýa boljak. Yok, men polisiýa boljak. Men boljak, men boljak. Hoş geldin. Men polisiýa boljak. Dur diýän, dur. Dur. Hakan nede çaldy? Bir zat boldymy saňa? Bolun zat ýok Cemile. Men polisiýa boljak. Kakaga şeýlin. Kaka, polisiýa babama deret. Taňa gatyga welişip dur oglum. Sen birine garaşýamydym? Yok, näme boldy? Cemile çağalarly häzir gözüne ýatyrýan jaýa geç. Kapyny gulplan. Hakan näme boldy? Soň aýdaryn çaltyrak bol. Ýürüň çağalar. Efe,
Oğlum, bana kulak as. Yer oğlum yer. Hani ödün var köz. Alga. Yukarı. Oğlanca kaçıp var ya. Ana dur, iyilik mi? Feretap bol. Yece men halafet. Gözün aydın. Karşılamağa hiç kim gelmedi mi? Gelmedi. Yo sağ olun. Pulun var mı? Sağ olun. Seni öldüren adamlar taparın Hakan. Kanın yerde kalmaz. Cenap Raşid. Bular deliller gözden geçiren soň prokuraturayı berersiniz. Hayal yagallyga yol verme. Elbette Nurcan Han. Şo iýe Hakan size can etdi mi? Awa, can etdi. O maňa gaty böküm bir zat berjek diýdi. Ýerden daňatmaga duşmanlyk. Ýöne bolmady. Näme Hakan delili bilen saklaýadymy? Bir delili gorap saklaýat diýäli. Ýöne bu kanuna laýyk gelenok. Hakan ýogully. Endi muň näme ähmeti bar Nurcan Han? Elbette ähmiýeti bar. Şoň bilen köp zatyň üstü açylardy. Onu soňam siziň borçuňyz maňa soraw bermek däle jogap bermek. Şo iýe işte. Onu başga da gören adam mı? Ahmet görüpdir. Ýöne oň bilen gepleşdik, hiç zaten habarym ýok diýär. Emme zat bolup biler. Men onu şu gece İderlanırlardan saklamam var. Onu Hakan'ın beýle kogul nirede? Efe. Onu hemme yerden gözleýär. Ya kaçtı ya uğurladılar. Ýöne onu tapardı. Onu Hakan maňa tapşyrdy. Efeň gylynyň gymyllamana da ýol bermen. Haýş edýän duýgulaň bilen işiň bir-birine kän garaşdyrma Raşid. Gerek bolsa bu işden el üz. Bu taýda esasda jinayetkarlar ýüze çykarmak tappaça çedilli. Dogry netije gelsek efe halat bolar. Aýdy beriň siz kim gözleýär? Remzi ýok kordomy? Kim geldi diýen? Men oň aýaly. Ulaga sogul. Elimdäki şu tapança oýna başlaýar. Atlaýat etseň üçin gaty erbet bolar. Han aýt bakaly. Şu zat nerede goýdyň? Açık del. Ulaga eger aýtmasaň. Guljan? Meni garşylamaga barmadym. Neme? Bilen bolsaň barardymy diýdim. Saňa demde jogap berelmäsiň bilerdiň de. Sana bärik geldi ýa. Hani otur şu ýerde, otur. Inni çağlar bilen işleýänmi? Yumruk ýal çağa nätip dedýän? Goýsana Guljan, ýüregiň agyrtma. Bu bezat daşyndan görünýär. Suwla gidip suwsuz getirjek abi. Başlyk bukjany getirdiler. Haýş edýän maňa azasyk düşünjek bol.
Men sana düşünjek bolayınmy? Ay sene halis ettin o. Ne mollu? Awa, oğlancık berdi. Flashkan nerdegilerini aydan o. Bolya, arkayın mol, itirmen. Gülcan, ediyanın näme? Näme diýeni meň diýen? Şu bukjaň içinde näme bar? Haydi bukcan. Oy, o bukcan mı? Näme var, näme? Pul var. Pulu al. Ýanyna gaçarlarym. Özüňe beýlek geç. Seňe geç diýen. Gülcan, dinle. Berik gel. Gülcan, Geç. Yakınlaşma. Geç. Gülcan te yalanşyan Gülcan. Elbette şeyler. Yakınlaşma. Yaraglaňyza yapışak bolmaň atyp bilýändirin. Han hemmeňiz içerik girin. Saltyrak bolun. Saltyrak. Gülcan, Yür. Gülcan aç kapıyı. Ne bu yana? Men erwede adamlardan alat etdim, haýyş edýär. Han aýt. Olar seni näme isletdiler? Aýdyp bilmem, kakamba tez verdim. Bolhan saltyrak milology. Akmaklar deydi hani. Uff. Birdat boldum başlyk. Efe bilen bağlaşıklı hiç tutnama yok. Atı gel. Bana inanam yok. Onu yolu ide yakacağı adamım görmedim ka. Yalňyşmadım ehe şu atgan horlaň eline bolmaly. Onu gaty mehem maglumat bar olaýmasa? Ova. Benim şeylidir öyle. Yani Efe'nin eline bir delil olmalı. Onu hükman tapaymalı. Cenap Salih, meni bağışlan, ýöne o tiýarňyzyň çäginden çykmajaňyda göz ýetiretim gelýär. Bu iş netijede polisiýa hem prokuraturaň ýetiýaryna berildi. Size tawşyrlanok, siz nähir aýsam kam gödöwçilik edýäňiz kada şeýle. Siz mamla. Men bolup geçýän zatlary sen lawyňa aýyryn. Birden men gerek bolsam şu görekde borun. Kömek gerek bolsa arkaýyna aýdyp berin. Kömek? Cenap Salih, haýyş edýän. Bize diňe ruhsat berilen bölümler ödara kömek edýärler. Şoň üçin men sizden kömek sorasam gaty dogry bolmazmy diýen. Bolýa-da, halaň dedim. Başlık. Siz çağırıyorlar. Şu ýörel ulangy size netije berer diýip umyt edýän. Nurcan hanım. Baryan. Näme üçin polisiýa ulaglar durka? Men kakam polisiýa işgäri. Düýün akşam öýe bir topar erwede adam geldi. Uf. Bir zatyň üstünden baraýmasak ýaxşy. Sen ulagda garaş gymyllama, men häzir gelýän. Men öýe gitjek, ejem görjek. Bolýa, men ejeň öýdemi dämi görjek bolýan, bolýarmy? Bolya düşnükli. Beylekler arka taraftan var. Bolya, ömfere Bu yerden geçmek bolanok hanım. Bu yerde cinayet yerinde deriňeýän toparlar üýşläp Näme berler. boldy ýoldaş ofisier? Düýün akşam polisiýa işgär ýany Rusym çağa cinayetiň bidaty boldy. Näme? Olar hemme öldümi? Gynany sagam şeýle. Men pikirimçe haýyl etmän çağaňyzdan alyp bu taýdan gitseňiz gowur. Ýoldaş ofisier boglun. Wagt ýetirmän bu yerden gidin diýen, haýyş edýän. Haýyş edýän, bize kynçylyk törütmäň, maňa düşünjek bolun. Ýöne Häziriň özüne gitmeli. Ýör. näme boldy? Biz gitmeli, kakam çeýdidi. Efe'nin nerediğini anıkladık. Talancılık bilen tutulan bir ayal al kaçıptır. Şu ayal cinayete dahil mi kadiye? Bolmanyna bir subutnamamy da bar. Mundan soň ne diýip bolsa hasa maňsat bor. Bolýa, habaryňa garaşýan. Ne deyip bolsa? Raşid. Berilen maglumatlaryň dogrulygyna anamyň barmy? Awa. Bu cinayete de sen ayallygynyň dahil eken Nurcan. Tutuk etmek hakda buyruk çıkarjakmy? Elbetde. Ayarlygynym diýip jinayet etse de duşundan geçirer öýdýäňmi?
Gülcanı bir gedek tutsoğana dıktım. Yeni dedi karın. Yeri, yan yollaşının bu işe katnaşı vardır öydüyen mi? Göstürücü. Bir maglumat tapaysam sana haber verer. Bolya. Nem için men yönöt şoğsuzluq uçurayakam. Uf. Men özüme söz verdim he. Kime söz verdin? Özüme söz verdim. Näme diýip söz verdin? Inni kıdak aklım olur nip söz verdim. Inni kapatan içine girmen nip söz verdim. Sen bundan ön kapasaň için nedin mi? He? Kapadadan çıkmazdan ön diýdin ha? Uf. Senim sonra kökül verip men halidan kamaşırdım. Ecem bilen kakama näme bolupdyr? Öýümizin öňünde näme üçin polisiýa bardy? Näme olar öllümi? Erwede adamlar olar öllürdümi? Vay, onu ertem kelleň gelip ýör. Bilýän öllü. Olar öllürdüler. Indi men näsemkä? O sarbam galmady. Ağlama bolýamy. Haýş edýän ağlama. Ente keçim elenok. Bolany. Göz ýaşlaryň typyr. Onu nirede? Onu näme üçin polisiýa biziň öýümizin ýanyna gelipdir? Ondan sen näme üçin aglaýan? Men şoň ýalla. Bir derek ýere aglap başlaýan. Akma kelle demen wah. Abaç kelle bolanyň bolsam gowurdy. Dinle. Kulak as. Olar tiýagata çykypdyrlar. Neme ulagyň öňünde soradym ahyry. Şogurryň berdi. Kakan gytdagly iş boýunça gitmeli bolupdyr. Şoň üçin saňa garaşdyrlar. Geljek bir diýip gitdirler. Öýüň aptalyna aklar näme? Olar başga zat üçin gelipdirler. Goňşyň öýüne ogry giripdirmi näme? Şoň üçin gelipdirler. Düşündiňmi? Owo. Gaty gowy. Inni gaýrat etdi. Aglama. Şunu bek belli. Aglasa adam güýçli hemem mehteç görünýär. Şoň üçin näme bolsa bol bersin aglamallar. Düşündiňmi? Men sen ýanynda galaýyn. Ýok. Seni iltik geljek. Men taşlama. Näme üçin? O taýda erwede adamlar bar. Seni erwede adamlardan halat etdimi? Başga erwede adamlar bar. Ýöne sen aýdyp bilmen. Kakama söz verdim. Men taşlama, haýş edýän, men taşlama. Bolya. Sen taşlajak däl. Ýönünde gepleşmeler. Dinle. Şu prototdan başlap ağdan guluplayan. Seret. Ola çara men jübime talyan. Men gulpa atyan çap geplemeler. Ine al. Men näme işläp ýörün? Düşüp ýören günüme teresseni. Görýän welin uyanmamla. Menden adam bolmaz. Şu durmuşda ýekece gerek bir akylly hereket etsedim. Hanana ýataly. Ertiň haýyrly. Mene gaty ajygdym. Senim ajygdyňmy? Hani ýördaşar çyk bir tatlar ýeli. Näme üçin gepleňok? Näme boldy diliňi ýutdyňmy? Geplep bilem oga, ağzym bolupdyňa. Ýadyňdan çykdymy? Açaram jüýüňe sallaň. Ey Allah, bolýa.
Han al. Atsar al. Ats. Şimdi men bile gidecek mi? Hawa gidecek. Menin karnım erjok diye. Han yürü onu. Menin korkmam. Erendin adamlar aşağıda kaçmalı ortalık. Çaltırak bolun. Kapı yengde taraptı. Oho, ertirin hayırlı olsun yoldaş ofisiyerler. Otalar oldu. Bolya. Başlık polisiya bölümünden жаңа dip şeyle adamlar geldi. Hökman havarım olsun neydi bolin? Siz rahat polisiyası mı? Näme hemen rahat polisiyası mı? Awwala rahat polisiyasına degişli. Näme şahsiyetnamanı görkezäýin? Ine şahsiyetnama. Başka näme gerek? Yok, başka zat gerek gel. Olar yok. Yok ortammış. Daşarini göreli. Geç. Kaç paryalar, ulağa menin çaltıra, titrek. Titrek. Bolanın çaltırak olsana. İyi mevzudu hayvanlar, hiç dadın kötüdünden gelip bilen de. Salam. Salam hanım. 2 katlıklı 2 ayran. Hedir hanım. 2 katlıklı 2 ayran. Bolya hedir tanlaya. Ine. Alın hanım. Alın. Noş olsun. Hanım. Oğluncu gözleyenmezden şu tarafa gitti. Sen neye hiladım? Ne için gidip barayan görmem aydın ok. Şu şarın bakasını açağım. Haydi gerek. Şulam yere. Hemmetem katavadan. Sen niye dedin? Şarlar katavadan eken. Yitsen ne edecek? Barır men halan ok. Oğum olacak eken ne? Şarlar sen şeyle katı kıygırışına çıdamadı. Katı kıynanırlar. Çınnanan mı? Avva, şar gerek mi? Alacak olsan al, bir gitmeli. Haysesi gerek. İnneyin caldın mı? Sağ ol. İşim kayıttı polisiya. Yürü berden, yürü gidelim berden. Hawa öňe gidişlik barmy Raşit? Entega yok. Bir ayal bilen bir çağan nädip tap bileňdi? Üstesine biri öňkü jenayatkar beýlekde öldürilen polisiýa işgäriň ogly düşünemok. İşläp ýört Nurcan. Remzini torap gördüňmi? Ýerine yok. Sen ödi işin gowy bilýän Raşit. Iň gysga wagtyň içinde bir netije geljeňi bilýän. Gülcan ýanyňa gelermi? Yok. Ödem maňa oň ýal doganyň gerekdärligini gowy bilýär. Men durmuşymda jenayatkar üçin ýer ýok. Şol adam gaty ýakyn garnaşym bolaýdyn. Ýöne çağadan diýinjek bolar. Ejemiň bizden diýinjek bolşy ýaly. Gülcanyň nirä gitjegini men bilýän. Ödüm urna çykar.
Gelecek mi? İyi men geç. Barbar men kekirdeğimi seni batqa batırdın. Ne oldu? Ne meter ediyorsun? Sen sebepli. Men sen sebepli şuna düştüm. Ey Allah. İnni şahsiyetmem alqlanırlar. Çağı oğurlamak bilen ayıplanayan önkü cinayet sayar. Täze durmuşum için qatı başlangıç boldy. Üstüne gider ýaly yerim yok. Wah, kellen ursun kellen. Şu zatdan hemmeti men ýuq ýüreklüm tebepli bolýar. Men sana ağlama demedim mi? Men ağlamok. Gözüme bir zat girdi. Nire? Sana nire baryan diyen? Gidip baryan. Men çüýnüni beýdip janyň agyrdyp berme. Sana yük bolman. Öz başym özüm çarar. Muňa seretseňizden öz başyn çarajakmyş. Hani berik gel aynama. Bolýa, bar gidiver. Ýagdaýyň o gerek, hiç ýerine istat bolmady gerek. Bolýa, janyň sag. Ýüregimi ýardyňla. Arkaýyn bol janym sag, maňa istat bolanok. Men taşlamarsyň gerek. Menden näme diýip soradyň? Kapasaň içinde ýaşaýan diýdiňmi? Ýaşaýan ýerimi kapatadan tapawdy ýokdy. Öň tüsahana barada bir zat eşitipmidin? Hawa. Kakam erwede adamlar şo taýy giýberýär. Ana menem şo taýdadım. Bir ýalňyşlyk goýberip ýat adamlar bilen, erwede adamlar bilen ýollaş boldum. Soňam jedam çekdim. Indi gaýdyp şo taýyk, şo kapata asla düşedim gelenok. Düşünýärmi sen? Şoň üçin seni ýanyma türkep bilmen. Barbar çağı bilen ýaşamak men oňurjak dele. Seni islemeýän üçin näl? Ýöne beýtip bolmaz. Dinle. Arkaýyn bol, seni köçe taşlaman. Seni gaty yktybarly ýere gitjek. O nerede bolýar? Polisiýa bölümine geldikmi? Bu taý kakam işleýän ýere däl. Polisiýa bölümi däl, ýöne sen bärde özüň arkaýyny üp bilersiň. Hani ýör baral wakaly. Girin. Müdür ağa siz bilen görüşmek isleýän bir aýal bar. Bolýa, arkaýyn geliberdin. Gelin. Salam. Salam. Gelin, geçin oturun. Men şoğlançy köçeden tapdym. Ýeten bolaýmasa, näme etjek bilmedim, size getirdim. Geňdat, onu nerden tapdyňyz? Näme? Feilgäkden tapdym. Adaçyk garaşyň. Häziriň özüne polisiýa jaňat. Bolýa başlyk. Şuň bize aýdylan şagy bilen aýal şular bolmaly. Maňa ýalan sözledim. Näme diýip ýalan sözlepdim? Diňe ejesi bilen kakasy ýok olan çağlar bu taýyk gelýärler. Meňem ejem bilen kakam ýogaly gerek. Yok. Beýle däl. Onu näme üçin men gözlerini oklar? Näme üçin men kakamyň ýanyna gidýok? Näme üçin? Olar tapdyk, çaltyrak. Hemme toparlar herekete geçdi. Nerden tapdyňyz? Çağalar öýünde kaçmaka yetişeli, çaltyrak. Men sen atyň soramagym unutup durun.
Men adım Efe. Efe dinle oğlum. Men sana teretip bilmen. Onunla men kakamın yanına git. Ecin, kakın, hemem jigin, gatı uzak yola giden molaymasa. Elbette bir gün duşarsyňyz. Ýöne muň üçin köp wagtlap garaşmaly molaymasa. Jigimem görüp bilmerinmi? Käbir ýagdaýlarda adamlaň ýollar bölünip biler. Doganlaryň kammy? Hawa, doganlaň kam. Sen ejen bilen kakan barmy? Bardy. Ýeron saň doganyň? Doganmam bardy. Ýöne biz bir-birimizi göremzok. Näme bir-biriňizi gowaraňyzokmy? Biziň düşünjelerimiz onçok gabat gelenok. Meňne gitmeli wagtym boldy. Sebäbi kapasa barasyň gelenok. Sen gaty düşbi hemem akylly oglanjyk. Yürüm. Seni men taşlamardyň ýere uýan? Ýok. Düzerýän? Hawa. Derediň, top syňdylar. Hani maňa bersene. Hani ýörüň oýnalyň. Maňa da bersene. Menem oýnajak. Sen kan oynadyň, maňa da bersene. Ay terek, gün terek, bizden direk, kim yerek, tayrap duran dil gerek, dillerin hayfi gerek, gülcan diyen biz gerek. Men derweda geçecek. Hani yürüm çartırak, yürüm. Yürün av, yürün. Durun, Hani yürün oğlum, ılgali. yürün bolun. Polisiýa geldi, yürü ılgali. Hani yürü gidel, yürü. Polisiýa geldi, yürü ılgali. Bolýa gideli. Hani yürü gideli. Hem motorları göstürün. Hani gel, ilkiden. Ben Steiner göreyim. Ta tarafa gidelim. Sen bu taylar nereden bilýän? Men Staydan oldum. Staydan suyu çalmak için çıkıyorduk. Yürüm gidelim. Kaçıptırlar. Men pikirimçe başlyk uza öýden eldirler. Kapıdan çıkmadık olsalar Ayarlığınız birini bilýärmi? Gaty gowulýa. Asiz Menem gowulýan. adamlaryň unutmak isleýänleri käwet peýda getirýär.
soňam kaka maňa şey diýdi. Şo zady alyp Raşit daýyň ilk diýdi. Ýöne tere sap bol, şondan başga hiç kime berme diýdi. Şoň ýanyna başga birini görseň, mysal üçin Ahmet daýy, golaýna barma diýdi. Kakam şey diýdi. O zat diýeniň näme? Juýyma salypdym. Ýöne soň gördüm ol ýok. Uy, hanşol, garaş. Bärde eken. Näde beýle bolka? Gülcan hanım, sizi tutsak etmeli boljak. Haýşe diýen gaşşak bolmaň. Alyp bolarmy? Haýşe diýen. Gülcan, O kim? Uýam. Nurcan hanım, toňuny özüňiz alyp çykardyňyz. ýene gaçyp bilmedin. Inni gaşşagam boljak gel. Ömrüňde ýeke jegedek dogry hereket etmegi özüňe köp görýänmi? Şu gedek atly işe diýendirini öýtdüm. Tutsak edin. Raşit daýy, ol erwe diýşeden ok, ýalbarýan. Kakaň saňa beren zatynyň nirdedigini aýt. Şonu. Nurcan, o delili ilki biz gözden geçirmeli. Men sizi berer. Häzir işe gitmeli boljak. Delili gözden geçiremseň, bul aýal soragy çekip başlar. Belki şolum siziň işiňize ýarar. Buny size tapşyrajak. Delili gidläp sakladyňyzmy? Yok. Diňe amatly burada da garaşdym. Gözlenme ananamak. Bu iş biçak uly. Para peşeş meselesi halis çenen aşıptır. Diýmek hakan şoň çenörlürlükdirdi. Gülcanın bulaşıp yerin işini görsene. Şoň ýaly uýamyň bardygyna men gat tutanýan. Raşit Bayrak. Näme? Raşit? Raşidem bu işe dahillymyka? Raşit. Ey Allah. Bu nähili sine bolluka. Men näme ýagdygym bardy? Ýaşy niýetliniň soňy haýır bolýar diýipdim. Haýır bolyn azaçyk gynanyşly bolmadymy? Ağzı derman atıp, şıpa tapýana ağzılık kär edermi? Etmez. Muň ýaly ýagdaýlarda gam guty ýetip diňe lezzet galýandyr. Beýle bolsa, muň ağzı ýeri nirde? Bolýa. Düşünýän bolýa. Men belli eder. Soň çäre görürler. Bağışla. Başlyk Raşit nirede? Jinayet ýerinden soň edara gelen ok prokuror hanım. Jinayetçiyle gepleşetim miydi? Bolýa, ýürü. Tayin mi? Uýam aýtsana. Ejem näme üçin biz taşladyk ha? Şu wagt mesele o der. Men prokuror, senem jinayetçi. Şoňa görä gepleşeli. Behtir. Sen şu hatalyňdan halis ýa tapdyryn. Sen men dogonma. Saňa rehmet etme Gülcan. Indi nämen külkülüne düşdüň? Bari etmişim öz durmuşymy gurjak boldum. Hemme şonunu barat. Şoň ýaly ul dilli uşuga goşulan bolsaň, özüňe aladasy kim baý durmuş gurjak bolupsyň. Nähile bolanyna öňsüw dedilen. Mundan öňem talaňçylyk etdiň. Onu remzetdi. Men onu tutsak etmesinler dip günäni öz boynuma aldym. Ýöne deliller seniň barada şuhy goýmady. Kä wagt hemme zat görünüşi ýallelir. Gowy sereden bolsaň görerdiň. Maňa işimi öwretme. Raşidi näme bu işe sokduňyz? Men hiç zat bilemok. Bar oglunçykdan sonra. Sır saklayan.
Bu sana qımmada düşer. Bar oğlancıktan sonra. Şo sana himmetini aydar. Qara qaqam bana şey deydi. Aslında belan körüg Raşid deken. Gülcan olmadık olsa ol adamlar meni öldürerdi. Bir zat deysem olar mı? Hawa, Gülcan ayda bana şey deydi. Men ejemi qaqamı jigim görmegim üçün köp wagt geçmeliydi. Senki gaty şoğly. Sana jigiň görmek üçün garaşmak gerek däldi. Hawa, Gülcan ayda şey deydi. Gözleyen adyny tapdyňyzmy? entek tapamak. Maňa sizin kömeginiz gerek. Bilýän, kadalara laýyk gelen ogam bolýan. Oňgurryň bolmady diňleýän. Şoň nämen açardygyny maňa anyklap berseňiz hoşal bolardym. Men onu bilemok. Ýöne aýalla onuňyz bilýändir. Size kömek etmege garşy bolmadym ka diýen. Senden maňa kömek etmeňi haýyş edýän. Gürrüňi bolmaz. Biz doğun ahiri. Ýene bir zat. Ejem marada käbir zatlary bildim. Ejem ölüm hoply ketel uçurapdyr. Bizi goýar ýaly hosar ýok eken. Öýdi bilen bile ejir çekmesinler diýen bizi taşlapdyr. Saňa gaty erwet gaharlandım. Şoň üçin muny saňa aýtmadym. Näme? Indi şonu eşitmäge münasip boldummy? Aslynda ha hemişe de münasipdim. Men gaty birekim bolupdyrm. Gülcan. Meni bağışla. Meni müthiş doğrayan. Sen şoň näme açardygyny bilýärmi? Durun polisiya! Dur polisiya! Sen işiňe ödüm seretjek Raşid. Paraxorluk, bir polisiýa işgäriniň ölümine sebäp bolmak, jinayetkarlar bilen dillewşik gurmak, polisiýany güýmemek, ýene sana aýynmy? Sağ olun Saliha. Maňa köp zat öwretdiňiz. Kän zat dälle prokuror hanym. Daşka täsirlenen peýdasy bar eken. Elini yaralanmakdan gorkamak. Gidelim mi? Nire? Men öýüm seňem öýüňdir. Efendim köçä taşlamar taýry. Oň biz bilen ýaşamak üçin elimden gelen etjek bolar.
Biz bilen yaşatın gelýär Efe? Hawa. Allah'ın kudreti katı gendir. Bizim kellamda gelmeyecek zatların kömegi bilen adamların ıkbalını şöyle oturuverýär. Adamlar käwat bir-birlerini gowun ýet bilen ýamanlyga medäýärler. Allah bolsa olaryň erkini iş yüzüne ulanyp, şo ýoluň petikdigini olara görkezýär. Adamlar öz ýalňyşyna düşünüp onuň kemaly gelip başlaýarlar. Niyeti gowy bolup, maksadyny ýetip bilmedik barmy? Allah'ını tapan näme ýetirer? Yer Allah'ını itiren näme kazanар?